Salam vatandaşlar, gowmýadalaňyz gysgaly habar bilen ýüzlenýän Farhat Durduýew dostumyzy edil häzir ýaňy şu wagt Türkiýanyň wagty bilen doktor töweregi garajdan polisiýalar alypdyrlar, habaryňyz bolsun. Türkiýede aktivistler ýüzlenýän, şonuň hakyny, hukugyny gözläliň. Şu wagt maňa habar geldi, gysgaly etirýän ýaýradyň Farhat dostumuz vatan üçin, halkymyz üçin görüşip beren oglan. Bir kanun ýagdaýda şu wagt tutsak etdiler. Habaryňyz bolsun. Şonu halat etmek üçin hem elimizden baryny edeliň. Köp sag bolun. Size ýetirýän, size paýlaşyň vatandaş. Yürü. Bak.